Essalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh eziz adamlar, hanymlar we jenaplar. Obşam hemme zat normal. Iki sany Konçita maňa panýata berjek bolýar. Aý nätdiň? Öz panýataň, öz akylyň, pikiriň özüňe nesip etsin Konçita. Men özüm näme etmelidigimi gowy bilýän. Onnoň. Edibilýäň, senem keýp et. Edibileňokmy, götüň gyssa otur. Aý nätdiň-aý? Şu wagt kafede, restoranda dynç alyp oturanyň, seň edýäniň bolanok-ow şul, gabat gelenok-ow hiç zat diýseň, näme düşüner-ow? Hemme zat normal. Her kim öz akyly bilen bolsun. Salam aleýkum.